Bismillahirrahmanirrahim. Sekizinji jelese kyýamatyň alamatlaryndan ol bir alamatlary ki Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr. Bir has syfaty keşi Deccalda görünýär. Näçe gije bäri Deccalyň gürrüňi. Deccala Deccal diýipdirler. Näme şoňa da Deccal diýipdirler. Bir alym agzyndan eşitdim. Elbetde özüm okan zadym ýok. Deccala Deccal diýipdirler, çünki özüne çagyrýar diýip. Özüne garşy dawat berýär. Adamlary, indi öten agşamda gürrüň boldy. Elah men diýýär, Rab men diýýär, siziň Hudaýyňyz men diýýär. Otam şu taýdan şoňa Deccal diýlipdir diýýär. O birem şu mesjitde gelip de bar ahim bir ýagşy niýet bilen daşdan ýakyndan gelip üýşýär. Siz şuny gaty biliň ýani. Ki siz adamdan çimgeleňiz açda. We siz adam myka diýip şoň dersine gelipdirsiňiz. O da adamdan çimgelenek. Düşündirip bilýän aýdýan ki. Siz adamdan çimgeleňiz açda. Şoňki siz şahsyýetperest däl. Hakperestiden çürim üýşülipdir. Hak diýip düşünilipdir ki gelinýär. Eger şundan adabraý maksat bolsa, onda siz de başga ýerden gözläp başarýarsyňyz. Nagadar mugytaýy içtimaýyny elden berip, siz ştak gelýärsiňiz, üýşýärsiňiz, 1001 däne kep, gürrüň, terene ol bu hakýar. Siz şu hakykat näme siziň şi şahsyýetperest däliňiz, hakperestiden çirim gelýärsiňiz. Biziň uly ilimiz hem şeýle bir oý bilen bolsun. We munda biliň da ki biz-de merdumperest däl. Siziň gewniňizi görjek bolup, siziň söýjek gürrüňiňizi aýdyp, bizde-de o jüre gürrüň ýokdur. Ne siz şahsyýetperest, ne biz merdumperest. Siz-de hak diýip gelipdirsiňiz, biz-de ştada hak diýip düşünýän zady aýdaly. Ol indi biri şaýat söýmeýän bolsa aýdylýan gürrüň. Dogry özüne degsin. Arada-da bir gürrüň beremde, düýnüň gelip biri aýtdy, şony dogry maňa aýdyp duran ýaly sen diýdi. Men senden habarym ýok diýdi. Dost diýip aýtdy. Otam şo taýdan bar musulman doganym. Şi biziň gözümiziň öňünde bolmaly. Ki Deccal özüne garşy çagyrýar. Şu gün bizem eger sizi bar, şu dost oglan da bişdada. Eger biz sizden bir artykmaç bir zerre Allah bize ylym beripdir. Ylmymyz, ylmymyz derekli sylamasaňyz, başga edafa sylag bize geregi ýok. Onda pygamber aýtdyr sylamaly diýip. Ýerfe'ullahüllezine Allah Teala utul ilme derejat diýipdir. Şowaşy alym okypdyr. Şo derekli bir edafarak sylag hormat özüňiz edamasaňyz, biz dogry sizden edafa sylag hormat tahantamady. O gatdyr özüňize. Etseňiz şerigata görä edipdirsiňiz. Etmeseňiz-de hawa siz bir sylaň, dykgat etseňiz, men aýtýandyryn, meň öňümde şeýdip durma. Elini gowşuryp durma, o näme diýip, çünki sahibi tefsire Marful Kuran aýdypdyr, ahun mollaň ony elini gowşuryp durmaly diýipdir. O da özünden aýdan zady ýok. Allame Jessas rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiniň mu'teber ulamalaryndan aýdypdyr. Ahun mollaň ony eliň şeýdip goýma. Şo namazda sen şeýdip durýarsyň-da. Köwşünde bir dolajak hon dola, eline suw akytsaň akyt sylag etde. Öwünden galaňda, galmaňda parhy ýok bolsa sylag hormatda galsaň, eline geýimini berseň hi, hemme edep ehtiram jaýynda, emma eliň gawşuryp durma diýipdir. Musulman doganym otaýdan bar, men sizden awwalla wagtlyň wagtlyň men sizden haýyş etýän bir zady. O-da näme bilýäňmi? Haýsy bir kemçilik görseňiz, aýtdaň duruň. Şu jelesäň hakynda-da, ýa öz bolup berşimiň hakynda-da, bir wagtda ýöne özümiz aýdyp bilmeseň-de, her nätseň bize selle we ozakarrak geýim geýipdiris. Çekinýän bolsaň-da gara, birine aýt ki, gelip şu aýtsyn. Özüň aýdyp bilmeýäň, Arşan ahunyň ýanyna bar. Arşan şeýle bir muşkil bar diýip. Ýöne wede şundan gaty gorkaýly. Kim mende bir kemçilik görýäň, oň ýanyna baryp aýtýaň. Onda bir kemçilik görýäň, muň ýanyna baryp aýtýaň. Şuňa türkmenler näme diýýär bilýäňmi? Biderek gep aýtýarlar. Şi aradaky muhabbeti bozýan zat. Gaty şundan çekilmeli. Wagty keşi bir azajyk jemde bir-biriňe etimat bolmasa, muhabbet bolmasa, Yadullahi ma'al jama'a diýip. Jamaat diýdigi fikri, niýeti hemme zady bir. Şu namaz jamaat diýilýär, şuny bilýäňmi? Hemme kişi bu namaz jamaat, jamaat diýilýär şuňa. Şu jamaat diýenler näme? Şu hemme zady bir bolmasa musulman. Ondan şu taýdan mara wagtlyn wagtlyn men şu zatlar tabşyrýan size. Ki biz de özümizi kökedeýli, siz bize hawa diýiň, bilmem falan ediň. Elhamdülillah Allah Taalanyň ihsany dost bizde de şeýle bir niýet ýok. Ondan şu taýdan haýsy bir kemçilik görseňiz, mende bolsun, tagtyrda bolsun, haýsy birinde bolsun. Dogruja geldi özüne aýt. Aýdyp bilmeýäňmi? Bir aýdyp biljegi aýt, gelip aýtsyn. Ony o tada aýdyp, muny bu tada aýdyp, ony tada aýdyp, şundan teleke gylyk ýok. Aňyr boş teleke daş musulmanda. Anne gürrüň ýok ki arada. Ýagşylyk bolsa, hop ýagşylyk etmeli. Ve suratyny musulman doňuşlyk gaty bidirek ahlak. Türkmen näme diýipdir bilýäňmi? Kep yzarlasaň bela bolar diýipdir. Kep yzarlasaň bela bolar diýipdir. Şu taýda musulman olsaň haýyşmyşy, temennamşy ýani. Haýsy bir kemçilik görseň bara. Gel özümiz aýdyň. We bir-biriniň yzyndan aýtmaýly. Bir özüň aýtda sen näme? Şol sen şoň ýanyna aýtýarsyň. O da oň ýanynda diwar muşdary, muşan guşdary. Olaň aýtýar, olaň aýtýar, oradan o hem ne ýürek ýetenak bir-birine ýürek ýetmeýär. O wagty ki ýürek ýetmeýär, ýürekde bölünýär, Allanyň mededi de bolmaýar. Wagty ki sahabalar jengi Huneýne barýar, we ýewme Huneýnin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum şeý'a. On kimin däne sahaba barýarlarmyş. Sahabalar näme diýdi diýä? Jengi Bedir 300 bir zat neferdik, şona şikest iýmedik. 12 müň nefer. Näce şikest iýmeli biz diýdi diýä. Allah tewekkül ýürekler bölünipdir ýa. Tewekkül niýet bir toparlaşy esbaby saz samany gidipdir. Al näce ýygnamasaň ýygna leşgeri. Nagadar gaçyp gitýärler meýdandan. Her ýerden ok ýagmana durýar. Onsoň şu taýdan mana eger biziň hemmejen bir ýagşy niýet bilen geldik Şu diniň işi, diýanatyň işi, hawa bir hakganiýet öwe gitmekligi söýýän bolsak bara, awal başdan ýürekde bir bolmaly. Ýürekde bir boljak bolsa, ýüreklere ara fasyla oklaýan zatlardan hetmin etiraz etmeli, gaçmaly, gewran çekmeli. Boljak iş bolandan sonra ýeňsäň gaşyp duran peýdasy ýok musulman dogan. Baraýly öz dersimize. Pygamber Huda aleyhisselam üstada aýdypdyr, Ummu Şerik radiyallahu anha rawi Pygamber sallam aýtdy diýär ki, La yefirran nasu mined dajjal hatta yalqu bil jibal. Adamlar gaçyp Dejjaldan daga barjaklar. Ummu Şerik şondan soradym, Ýa Resulallah, fe eynel arab? Fe eynel arab? Arap nirde? Arap bir köp jemaat dünýede arap, araplar nirde diýip Pygamber sallam, olar şol gün az boljak diýdi Dejjal çykanda. Odam soran Pygamber aýdypdyr, şu Dejjal diýen jemaat adamyň yzyna Ýehudy Isfahandan, şu Isfahan eke Isfahan şu Ýehudy Isfahandan 70 müň nefer Ýehudilerden şu wagtda şu Isfahanda Ýehudi beterkä. Bu da Pygamberimiziň bir mucizesiniň biri. Şol wagt aýdypdyr. Pygamber Isfahan nirde görüpdir? E? Pygamber Isfahan nirde görüpdir? Şol wagt aýdypdyr, bu ahyr zamanda şo taýda 70 müň ýehudi has bir pyýalasy diýen bir don boljaklar, şony geýip-de Deçjalyň yzyna düşjek diýipdir. Nirden çykjak ýa Resulallah? Min kibelil meşrek. Meşrikden çykjak. Maksady näme boljak? Deçjal başda çykanda maksady diýe Medine bilen Mekke boljak. Ýeni baryp şo Mekke bilen Medinäni almaly. Mekke Medine ki Ýeriň ýüzünde has bir Allanyň söýen ýeri. Olam şonda Mekke Medinä garşy gaýdanda hatda şo Uhud dagyň yzyna gelip baryp ýetjek, emma perişdeler oň ýüzüni başerik dolap Şama garşy baryp o tada Babulut diýe, şo tada näme etjek? İsa aleyhisselamyň elini öldürjek. O pygamberimiz şunu aýdypdyr, La yedhulul Medine. Robbul Mesih Deccal, Mesih Deccalyň gorkusy Medinä gelmer diýipdi. Şol günki Deccal gelip Medinä gelip gawuşjak bolanda, Medinäň içine girjek, Mekgä girjek, şonda diýipdi, Seb'at abwab, şol gün Medinäň ýedi däne gapysy boljak, her gapyda-da iki däne perişde boljak diýipdi. Üstad indi Fatyma binti Kaýs radiyallahu anha bir däne zenana Bir uzak bir rowaýat etýär, sada äjip bir gürrüň. Semi'tu munadi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Pygamberimiziň azançysynyň diýe men azan diýe gygyrýanyny eşitdim diýdi. Ki gygyrýar es-salatu jami'a, es-salatu jami'a. Namaza garşy niýe adamlar diýe? Gygyrýardy diýýär. Şonda awaýyllar azan zat ýokmuşdyk. Bi murur zaman soram azan zatlar jaýyna gelipdir-de. Odam şondan ýaňky zenany rawy riwaýat etýär. Fakaraştu ilel mesjidi fesalleýtu ma'a Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Şondan mesjide garşy gitdim diýýär, pygamber bilen bile namaz okadym. Ýani zenan erkek öýde durarlarmyşdyk, zenanlar yzda durarlarmyşdyk. Ol ol wagtmyşdyk ki zenanlar gelmekge ejaza barmyşdyk. Soram soram näme etdi Hazreti Omar da radiyallahu anhu tamam sahaba birleşip zenananyň mesjide gelmekligini näme etdiler? Soram men etdiler. Hemçenani ki şu günde Hanefi mezhepde şeýle bir fetwa musulmanlar. Meger inke jumga gün jumga gün zenanalar mesjide barjak bolsa, jumga mesjide şonda bäzen ulamalar diýipdirler ki, şu gürrüň eşjek diýip barjak bolsa-da, gürrüňden çürim barsynlar, Ýöne namaz däl-de gürrüňden çürim barýarlar, zemnen-de namaz okaýarlar, ýöne şoňa näçe şert goýupdyrlar. Ki awalky näme? Heleýleň barýan ýoly külden juda bolsun. We kamyl puşeş hijap ýüzi-gözi örtügli hijaby islami jelbap bilen gidilmeli. We birde näme? Mährem bilen gitmeli. Ki müteessifane biziň türkmen sähramyzda bu zatlar müteessifane raýat bolmaýar ol mesjidleri ki zenanlary eltýärler. Aslynda şu zenana biz eý şu mesjide gelenimizde 25 barabar, 27 barabar sogap bar dämi? Zenana öýde okysa 25 barabar sogaby mesjide gelende nikah diýip pygamber. Şondan diýe Pygamber Huda aleyhisselam namazyny töketdi diýe. Jelese alel menber we huwe yadhaku. Pygamber sen menbere mindi diýe, gülýärdi, ýyldyryp otyrdy diýe. Fekale liyelzem kulle insanin musallahu. Pygamberimiz aýtdy diýe, her kim namaz okaýan ýerinde otursyn. Gymyllaman oturyň diýdi. Adam şonda diýdi diýe, hel tedruna lime jama'tukum? Bilýäňizmi men sizi näme üçin üýşürdim şu gün? Allah Resuluhu alem. Hudaý bilen pygamber gowy diýip biz bilmeýäs ýa Resulallah. Näme üçin bizi üýşürdiň bilmeýäs. Onda diýdi ýa wallahi ma jama'tukum li ragba we la li rahba. Allah bilen kasam men sizi Bir ganymatdan bir zat gelip bir zat berjek bolup sizi çagyramak, ýa duşman gopuryp gelýär bir zatdan gorkman üçin men sizi çagyramak diýdi. Walakin jama'tukum li enne Temime Dari Men sizi şundan üçin üýşürdim, Temime Dari diýen bir adam bar, kana rajulan nasrani, bir mesihi adam, feja'a we aslama, şu gelipdi musulman boldy, we haddeseni hadisen, maňa bir gürrüň aýtdy diýdi. Indi bolsa pygamber ynsanyýetde efzel terin. Ba'dez Huda buzurgty jümle muhteser. Emma pygamberimiz şol azamaty bilen gelipdir bir mesihi adam bir kep kepleýär ki näme? Şol pygamberiň berlen ylym bilen muwafyk gelýär, şondan şol zady öwrenipdir. Pygamberimiz şondan bir zat öwrenipdir. Awalky öwrenýäniniň üstüne şunda aýdany şo ylmynyň artmagyna sebäp bolupdyr. Biz ylymy musulman dogan hetmin ulakany öwrenmeli diýen gürrüň ýok. Her kimden ynsan bir zat öwrenjek bolsa öwrenip başarýar. Onam şondan Pygamberimiz aýtdy diýe, şol gelip diýe maňa diýe hadys aýtdy. Ol hadysy ki men size aýtdym, gürrüňi ki men size berdim, awwal diýdi, şol aýdan beren gürrüňime görä, o näme? Onda diýdi diýe, ke maňa Mesihden gürrüň berdi, Mesih Decjaldan. Onda näme yapalım boldy? Temimi Dari maňa gürrüň berdi. Şeýle şeýle biz diýe derýa diýe 30 nefer bolup gitdik. Şondan diýýär, bardyk diýýär, derýada hewere gaty tolkun boldy. Bir aýlap taýmyly, ulakan taýmyl nirä äkitjegini bilmäni, 30 nefer şoň içinde ýel gaty tolkun zat bolup, nirä äkitse äkitdi bizi, äkitdi, äkitdi, ta ki bir jezirä bardyk diýýär, gün ýaşar wagt diýýär. Jezirä baran wagtym gün ýaşar wagtydy. Onam şondan ulakan taýmyldan gişejik taýmyljyga münüp-de diýýär, jeziräň içine girdik diýýär. Felakiýettum dabba. Bir däne heleý, bir dawaýatda gelýär, bir heleý şu duruşy gyl, emman zady, saçy, zady, wes-welem, külli bedeni belli bolan diýýär zenanaň. Şondan diýýär, bir höwere bir iýmenji, Aslan emmany küllem belli däl. Şo diýýär biziň öwmüzden çykdy. Kalu weýleki ma ente diýdi. Sen kim bolýaň? Onda diýýär enel jessasa diýdi. Maňa jessasa diýýärler, jöstüjüger. Men habaryň yzynda. Intaliku ila hada rajul fi deýr. Inälekem şu deýrde, şu gasyrda başga bir rowaýatda gelýär. Inälekem biri bar. Baryň şondan habar alyň. Şo-da siziň habaryňyzy eşitmeklige höwes diýdi. Şonda wagty ki şu şeý diýip aýtdy diýip biz gorkduk diýdi. Dogry şeýtanyň özi diýdi. Şu şeýtan şu diýdi. Onam şondan niýe? Ýaňkyň el uzadan ýerine, kökeden ýerine, gasyryna garşy, deýerine garşy bardyk diýe. Şo tada biri bar diýdi, sizden habar aljak bolýar. Şondan bardyk diýe, fe ide fi agzamu insanin ma raýna. Şu wada çenli şu jür bir heýkelli adam biz görmekdik diýdi. Şu jür bir. Beter bir güýçli bir, bir aslynda bir iýmenji zat. Wahşetdu wisak. Gaty külen eli ýak zatlar daňgyly, eli bokurdagyndan geçirgili, dyzyndan ta ökjesine gelinçä külen demir şeýle bir gygyryp-çygyryp beýle böküp dur. Şo bolup duran ýagdaý bilen-de, Onsoň şonda weýleki ma ente kim bolýaň-ow sen diýýär. Sen kim? Onda kala kadertum ala habari. Hop, menden ne habar alyp bildiňiz, men nirdedigimi tapdyňyz. Siz öz habaryňyzy beriň. Siz kim bolýaňyz? Onda nahnu unasun minel arab. Biz arapdan bir topar adamlar, şeýle-şeýle, biz-ä derýaň adamsy, derýa gelip-de taýmyla mündik, taýmyl şeýle-şeýle, bir aýlap bizi ýel beýläk-şeýle äkitdi, ta ki geldik şu jezirä, bu taýda ýaňy şeýle bir durşy-durşy durşudan gyl, saç we weýrançylyk bir däne dapba janawar zenany öňümizden çykyp-da şeýle-şeýle bize şu taga garşy el uzatdy. Inälekem biz geldik, ta seniň habaryňy soramana, sen kim bolýaň diýip. Om o diýdi-ä, Ahbiruni an nahl Beýsan, Şamda bir Beýsan diýen bir hurmalyk, şondan habar beriň maňa diýdi. Ýagny sen Deçjal indi şo soraman durýa. Şondan habar beriň. Şo näjre? Hel tusmiru? Miwe berýärmi şo diýdi. Onda hawa miwe berýär. Onda ýakynlykda şo miwe bermer diýdi. Ondan soňra Buheýre Teberiýe näzire, suwy känmi? Owal muň gürrüňi geçdi. Şo bir ulakan bir suwluk, şo 20 kilometrden medende, şol soňram ýaňky Ýajuj-Mäjujiň adamlary içjek. Hawa, şo näzire suwy känmi? Onda suw beter kän, ony inädekem ýakynlykda diýdi, guryýar diýdi. Ondan soňra bir çeşme bar, Aýny Zogar diýerler. Oň suwy näzire? Onda diýdi diýä, şeýle-şeýle, suwy elde näme ekrançylyk edip ýerde, zat edip ýerler. Onda ýakynlykda şeýle-şeýle, şeýle bir bolar diýip diýýän diýä, habar berdi diýdi. Onam ştada ýamaşlardan sorady, Ahbiruni an nebiýil ummiýin. Ol sowatsyz adamlaryň pygamberından habar beriň. Pygamberimizden soraýar. O näzire, çykdym Mekgeden ýa çykanakmy? Kad haraja hem biz aýtdyk diýýär, kulna kad haraja min Mekke we nezele Ýesrib. Onda şeýle şeýle hawa Mekgeden çykdy, Medinä bardy. Araplar näme etdiler? Araplar şo bilen uruşdylarmy? Onda hawa, araplar uruşdy. Näporym boldy? Onda araplara üstün çykdy. Araplar hemme şoň diýenini etdi. Onda diýdi, amma inne zalika haýrul lehum. Araplar şoň diýenini bolsa, onda şolara şo haýyr diýdi. Onam diýdi, hop, size habaryňyzy berdiňiz indi. We inni muhbirukum anni. Men öz kimligimi aýdaýyn size diýdi. Hawa, kim sen? Enel Mesihud Deccal. Şo Mesih Deccal men şo diýdi. We ýakyn ki maňa ejaza bersin çykmaklyga. Ineleke men çykaryn diýdi. Şonda çykyp ýeriň ýüzünde hiç bir ýeri goýmaryn. Hemmesine aýlanan 40 günde. Gaýra Mekke we Taýba diýdi. Şu Mekke bilen Taýbadan şu ikisi maňa haram. Mekke bilen Medinäni aýtýar. Şu ikisine girjek bolsam girip başarjakýa. Şonda öwde bir däne perişde gyljyn ha, çykaryp-da şeýle meň öwme aýlanyp-da men girmeklige, aýlanmaklyga Mekke Medinä goýjakýa. Şonda men galan hemme ýeriň ýüzünde diýip men sürjek, şeýle-şeýle bir, bir ýagdaý menden tapyljak diýdi. Pygamberimiz şonda mübarek minberiniň üstünde şeýdip diýip aýtdy diýdi. Hadihi Taýba, hadihi Taýba, hadihi Taýba diýdi. Şoň Taýba diýýän şişi Medine, Medine, Medine Munawwara, şoň aýtýan şähri şi diýdi diýýär. O pygamberimiz soram aýtýar ki şeýle şeýle, perişdeler şeýle şu formşuny hefazat etjek. Soram aýtdy diýýär, hel kuntum ala hel kuntum kuntu haddettukum. Onda maňa habar beriň, aýtmaly gürrüňi aýtdym, hawa ýa Resulullah, aýtmaly gürrüňi aýtdyň. Onda diýdi diýýär, gabatdan gulak asyň, şu Deçjal ýa Şamyň derýasynda, Ýa Ýemeniň derýasynda, la bel min kiblel meşrik diýip diýýär. Ýokarda boljak diýip. Indi Allah Taala hem çyranki kyýamaty basyryp goýupdyr biziň gözlemizden. O onuň da nirdeligi, ene şo Ýajuj Mäjuzyň nirdeligi belli bolmaýşy ýaly, ol hem dagyk nirden çykjagy belli däl. Ýöne şol ýokary tarapdan çykjak diýip diýýär. Pygamber Huda aleyhisselam şeýle diýýär, şundan habar berdi diýýär. Otam şu taýdan inşallah Taala öz hakymyzda, hanabadan hakynda, daş-töwerek hakynda doga edeýliň. Hawa. Allah Taala towfik bersin, şu bäş ýyllyk dünýe dabi. We hemmejegi bizden galjak, hemmejegimiz gitjek. Allah Taala'dan towfik diläýli. Sabyt gadam aýlandyrsyn. Haky tapmak kyn däl. Haka durmak kyn. Haky her kim halysana dilese, ya Allah şu ineme ihtilaf bar. Her kim bir zat diýip dur. Kimiňki dogry ýa? Ya Allah men hidaýet etsin. Gat'an Allah Taala eger ýürekde dogry talep bolsa, Allah hergiz namyt goýmar, dogrusy diýip kök eder saňa. Dişinde kök eder, huşunda kök eder. On sebäbidir, mun sebäbidir. Emma şu dogra durmada gürrüň. Dogra durmak hewele kyn, dogryny tapmadan. Ondan şu taýda näme dileme bilýän? Istigamat dilemedi. Ýa Rabbi Allah man sabyt gadam aýlandyr men. Ha? Bir gün ne, bir ýyl ne, gitseň gidiber muny. Ömür berse Allah Taala näçe ömür berjek bolsa. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.